Men Zara Muhammedova. Men çağı wagtym belli aýdymçy bolmagyma ýardy edýärdim. We men bu arzuwlarymyň haçanam bolsa bir gün ýetjek manan ýardım. Bolmajak ýalydy. Ýöne başardım. Hawa hiç zat aňsat bolmady. Ýöne şu wagtym durmuşyň kynçylyklary wagtal özüni ýatladyp dur. Emma hemme zadyň gowy boljagyna ananýar. Bu da men durmuşym. Gelmedi. Görýän, eşikleň çykarşdyrda gaplar ýuwuşdyr. Bale. Çaltyrak bol. Henidem kaplar ýuwup dursuňmy? Ýuwup duranga bir sagat boldyla. Çaltyrak hereket etdiýän tamam. Başga da işler kene? Çağanur beýtmellerle haw. Оставайся сама собой. Целый мир освещает твои глаза, если в сердце живет любовь. Не смотри ты по сторонам. Оставайся такой, как есть. Оставайся. Näme işläp dursun? Men saňa näme etdidim? Gaplar ýuwuşdyr diýmedimmi? Aýdym aýdan bolýarmy? Sen aňryňda bam aýdym aýdar ýaly. Getir berik, çaltyrak bol. Aýdym aýda selýäm. Nämen gowy? Ekmede bu çağany, ýetiş gelen çağanyň ýüzüni almada. Höwesini ýatyrmada beýdip. Nämen höwesi şu wagt? Höwes bomy? Özüm gowy bilýän. Ondan işlerini etsin, bolly şol. İşlerine derde. Qydım. Qydım. O ýany näme boldy? Ejeňe wagt düşünýärli ejeňdirde. Hiç wagt höwesini ýatyrma. Bomy qydım? Bomy? Bolýar qydım. Berekella. Hani men häzir gurlaşan ejeň bilen.